Assalamu aleýkum Türkmen milletim. Şu gün 29-njy iýulda Hatyra güni dep yglan etdik. Duamyzy okamaga rugsat berseňizler duamny okajakman. Sizlerem goşulsaňyzlar memnun olarman. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbina alemina errahmanirrahim. Maliki ýewmiddin iyyake na'budu we iyyake nestaîn. Ihdina as-syrata mustakina syratal lazina anemte aleyhum gaýril magdubi aleyhum weleddallin. Amin. Kul huwallahu ahad. Allahus samed ýem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu küfenne ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ehad. Allahus samed ýem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu küfenne ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ehad. Allahus samed ýem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu küfenne ehad. Suhana rabbike rabbi izzati amma yasifun alar assalam mursalin velhamdülillahi rabbina alemin. Amin. Bagş etdim. Bu dünýadan öten bütün mömin müsülmanlaryň ruh arwahlaryna. Safarlarda hasta bolup dünýadan gidenlere, koronavirus ýakalaýanlar, ýakalananlara, sebäpli sebäpsiz dünýadan geçenlere, bütün hemmesiniň ruh arwahlaryna bagş ediyorum. Ýatan ýerleri ýagty bolsun, imanlary hamrasy bolsun, mekany jennet bolsun. Yzynda galanlara, bizlere Allahym sabyr bersin. Jan saglyk, agzybirlik, bereket, bagt, akyl, iman baýlygyny bersin Hudaýjanym Allahym bizlere. Hazirki edip oturan mitinglarymyz, Watanymyzy koramak üçin edip oturan hereketlerimiz Allahym korasyn, ak ýol bersin bizlere. Öz penasynda saklasyn. Bizlere ýamanlyk, ikkilik edip oturanlaram Allahym akyl bersin, ynsap bersin Hudaýjanym. Nesip bolsa ýurdumyza dönende, öz ýurdumyzda Türkmenistanda Watanymyzda hemmämiz agzybir bolup sadakalarymyzy etmaga, toýlarymyzy etmaga Allahym özi bizlere kömek etsin. Rabbimden dilimän hemmämizi agzybir edip toplap Bizleri bir saçakda gülüp oýnap oturmamyzy nesip etsin. Şirinabat, Menzilabat, Allaha Paýgambere salawat. Ekene, tikene, hyzmat edenlere Allah rahmet aýlasyn. Allahümme Rabbina atine fid-dunya hasanata ve fil ahireti hasanata ve kina azrber-nar bi rahmetike erhamer rahimin. Amin. Agzymdan gelene, agzymdan bilenlerimi okadym. Ýalňyşy bolsa hapa bolmaňlar. Rahmat, sag boluňlar.